Beli Hudaýyň ähli bilimi we güýje eýedigini, ähli zatlary görünýän we görünmeýän ähli zatlary öz sözi arkaly onuň yaradandygyna inanýar. Eger kimdir biri ýokardaky güni, aýy we milyonlarça ýyldızlara seyretse, ol tutuş yaratılışyň beýikdigini we ajaýypdygyny azajyk bolsa da düşünmäge başlaýar. Şonda ol Dawud peýgamberiň aýdyşy ýaly şatlyk bilen şeýle diýer: Gökler Hudaýyň şöhratyny yglan edýär. Gök gümmedi elleriniň ýeşinden habar berýär. We bu 18-nji bab 2-nji aýat. Hudaýyň paýgaty we gudraty nähili beýik. Ol diňe bir yaratman, uzak giňişlikde iň uly güni saklaýar we ýerde iň kiçi gülleri we mörmöjekleri ýaşadýar. Hudaý gudraty güýçli we özüniň ýerine ýetirmek isleýän islendik zadyny ýerine ýetirmäge ukyply. Onuň dünýä üçin maksady bar. Onu amala aşyrmakdan hiç zat onu saklap bilmeýär.